Salam. Salam. Ýene bir gezek salam. Salam. Ine, şu taýrakda ýatsak gaty gowy bor. Meni-ä tanarsyňyz, men radiodan ýörite gepleşik taýynlamana geldim. Ine, şu taý ýaman gözel ýer eken. Aňyrda bar, ulaglaryň sesi diýdi, bir adamlaryň sesi gaty erbet päsgel berýär. Ine, şu taýdajyk başlasak, men häzir ondan özüm saňa yşarat ederin. Şujagaz düwmäni basyp çykanym bar, hany onda başlaň diýip bir yşarat bererin welin, ondan başlaberersiňiz. Bolýarmy? Onda häzir taýyn bolýaňyz. Hawa. Men taýyn. Hä, şu taýjykda öz düwmejigi bar ine. Şujagaz basýas, welin başlaýas. Taýyn bol. Men taýyn. Bäş, dört, üç, iki, bir, nol. Essalawmaleýkim radio diňleýjiler. Ine biziň şu günki radio gepleşigimize ýörite myhman gelipdir. E, bu myhmanymyz e, bize häzir öz e, iş barada, işleýşi barada, gyz-gelinler bilen joşup nähili işleýäni barada giňişleýin häzir e, bize gürrüň berer. Şu öz işleýäňizde nähili işleýäňiz, şu barada giňişleýin bir gürrüň beräýseňiz. Sebäp diýeňde, şu işleýäňizde nähili? Indi bu ýaňky sygyr fermasynda işlemek gaty aňsat iş däl bu. Hawa, bu sygyr saganlara-da ýaňky gyz-gelinler jak-jaklaşyp gülüşipjik bar-a. Aý, ony bäri galla, bedräni bäri galla, süýt sagyp, süýt gatyk bilen, hawa, şeýdip işleýän ekeniňiz. Hä, näme boldy? Ýok, men sygyr fermasynda işlämok. Hä? Ýok. Men neme diýjek bolýan-da? Hä, men bolýa, bu ýadyma düşdi, bagyşlaň. E, towuk fermasynda işleýän eken, towuk fermasynda. E, şu towuklary nähili seredýäňiz? Şu barada özüňiz bir giňişleýin radio diňleýjimle gürrüň beräýseňiz. Men bara, ýok, men aýtjak bolýanym. Towuk, a, berekella, berekella. Indi şu towuga seredişiňiz barada men aýdyp bereýin, bir neme diýjek bolýa. Towuga seredeňde ýaňky gaty bara bir çylşyrymly. Oňa bara ýörite öz eýesi bolmaly. Oňa ýöne görende ara ketegine girip-çykyp, girip-çykyp ýörmeli. Oňa ýörite öz aýak gabyň bilen ýaňkylardan jüýjejiklere bara gowuja seretmeseň, başga bir tel adam geläýse dagy şeýdipjik ýüzlerini sallaşypjyk bara ysgyndan giden bolup şeýdip gaty jebirli muny bara iým-zat sepeňde-de bir sebep äý ýaňky sepýäňdenem aýlanyp gygyryp jip-jip jüýjelerim jip-jip-jip-jip jüýjelerim jip-jip jüýjelerim hany meniň jüýjelerim diýip giňişden gürrüň berip Bu näme boldy? Ne diýip durduň ene meni aljyradyp? Aýdyň-da bir. Ýok, men towuk fermasynda işlämok. Ha, guý, guý, pa, hawa, hawa, pagta iýýäňiz-a, hawa. Şu pagta iýşiňiz barada aýdyp beräýdiň. Ýok. Aý, dogry, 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 ýok diýýä. O pagtany näme ýygaňda diýýä, ýöne her kim de gürrüň berende, şo pagtany ýöne şeýdip ýygýas diýip gürrüň beräýýän diýýä. Muny ýygaňda başdan başlap gürrüň bermeli diýýä. Başdan başlap gürrüň berjek bolsaň, ýaňky pagtany ekeňde muň öz gazygy bar-ow. Hawa, men özümem bar-a, Owadakam pagta ekip gördüm, ekibem gördüm. Aý, şu traktoryň yzynda oturýaň. Ýaňkyny bar, guýýaň emaý bilen, muny ekip gidýär. Onsoň bu çykýar ýaňky onuň ýaňky otagyny edýäň. Aý, onuň ýekeleýäň, aý, soňundan pagta ýetişýär. Pagta ekip ýörkäňem aýdyma hiňlenip, pagta çykdy, ekdim mekdep ýanyna, gögerçekläp çykdy bahar aýynda, jan bahar aýynda diýip, hezil edip pagta ýygyşyňyz barada Pagta. Näme boldy? Näme saklaýaňyz? Näme saklaýaňyz diýýän. Men sygyr fermada-da işlämok, towuk fermada-da işlämok, pagta-da ýygamok. Onda nirde işleýäňiz? Men halyçy. Wiý, haly. Men haly dokaýan. Onda haly dokaýşyňyz barada aýdyp beriň ahyryn. Waý, ahyryn. Hawa. Men şu haly dokamda. Hawa, haly dokamda diýýär, ýaňky gyz-gelinler bar, gülüşipjik bar-a. Oň her bir çitimli zadyny, oň öz çitimi bar, şonuň çitimini şeýdip, özüni aýlap-aýlap, ýaňky gülleri, hölleri emele getirip, darak bilen kakyp, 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 ýaňkyny bar-a, gülüşipjik, Ha-ha-ha! A gyz, hany o taý ýüplügini ber ahyry diýip, birek-birek ýan bilen ösüşip bar-a, gülüşip, şatlanypjyk, özüňiz üçin ýaňky haly dokaýan ekeniňiz. Hawa, eý daragym batlan, eý ýüregim şatlan, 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 eý jan eý, zähmetde şatlan diýip, haly okýan ekeniňiz. Aý dogan, Hä? özümem aýdaýyn-a. Aýt. Aýtmaga goýmadyňyz-a. A şumada aýtdyň-a ýaňy. Haçan? A şumat erteden bäri kim gürledi? Menmi? Hawa sen. Ýöne gürläp-gürläp belli bir gepde durmadyň. Pagta ýygýan diýdiň, haly ok neme diýdiň, towuk diýdiň. O men hiç zat aýdyp ýetişemog-a. Ýaňky aýdandan gül ýalak. Gül ýaly boldy şol. A boldy-da şo taýda näme haly okýan diýseň yzy näme gerek bir topar. Gül ýalak edemini ýazdyk. Nesip bolsa radioda özüňiziň çykyşyňyz barada diňlärsiňiz. Beren gürrüňleriň üçin köp-köp sag boluň.